Munazir seýfiýanyň hakynda ýani elhamdülillah bolun munazirany men ýamaşşadan musulman doganlarym görsün gızawat etdiler diýip ýamaşşadan şunu Instagramda da goýdum. Elbetde bir näçe minne bolan munazira bi. Ve elhamdülillah ýol minne şu abaýly munazira bolanna o şu turatynda şon o wagtda CD bardy da. CD edip de şunu paýlamyzda Allah Teala bizden kabul etsin köp adamın tövbe etmeklerine sebep oldu. El cümle kümüştefen köp adamları. Şeyden. Beterken tövbetli Hudaýa şükür. Adam ara yel düştü. Näçe bundan geçti. Bunu ýamaşlardan başaki musulman doganlarym da şolaň halap sünnet tertibine giriftar bolup da şolaň arasyna girip de öňe günah keçip oklanmasyn diýip men ýamaşlardan bunu goýup berdim ki umum musulman doganlarym nämetle görtüle gızawat etdiler diýip. Oğlum şu arada kıyınıntakta içi yetmeyen yerler var. Benehvi tenşi çekken zahmetin yere çalacak ol. Allah'ın yanına kabul olsun. Yani onu da iyinin arasında sonra yere çalacak. Olasın benehvi ay ne edip bir yerle size burada olur mu? Sonra müdür kalkın oturup bahsedenle karası ne yapar mı onu düşünmeliyip sonra anakım yere çalmadı var. Hani ki o da iki nefer Ahun olsun. Garası olsun, garasının üstüne şehrdar olsun, bağışlar olsun, fermandar olsun. Her bir simette olsun. İki nefer oturup bahsedenine şun bir cevap verip bilmeyenlu. Eğer tarafta alım olsa, göde oturan adamdan ondaki beter kavay. Alım bolmasa da, iki adam bahsed oti, iki ahun bahsed oti. Alım bolmasın. Alım bolmayanla da şun bir cevap verip bilmeyen rolluğuna şuna akıllı gerek mi, alım gerek mi? İki göz gerek mi ya? Ya bir göz de olsa olacak da şeyden. Bir göz yımtı bir adam, iki adam göz deyip dursa, şun haydi bir cevap verip bilmem durulduğunu rahatsak anlar mı, anlamar mı? Onun şu daydan yani munazir seyfiyede indi men falan atayıp durma musulman doganlarym. Siz şu munaziranı gördüňiz. Kimin mezhepden çykýanyny gördüňiz. Kimin kitabı gaýçy etýäni şu dayda men näzirip moçun tuttum da tadı ne beýdiýärim diýip. Şonu gördüňiz. Kimin marakim şu turatynda marakim kitabın ewini ardan kesipdi marakim öz aýtýan, towjih etýän adamny gördüňiz. Ene şu göde görüp turanlary düşünmekligi, şuna alym gerekmi, akıl gerekmi şuna heýran. Akıl gerek da şuna şeyden. Hemçinan ki elhamdülillah öňküsüride köp adam şeýle bir halap sünnet tertipden gewrehin çekdiler. Elhamdülillah inşallah munna fezay mecaziye goýduk. Şu hatda şunjun ödüne musulman dogan birden gordy. Hakuna ýüdüň akwadan, taňry ýalkadyn, men bilmeýärdim şonuň tertip halap sünnetligini, men kullen marakşatda elçekdim diýip aýtdy. Ol hamr nagmat da şeyden. Ol hamr nagmat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Edik näme diýär diye. Bir adam sen üstüne hidayet tapsa diýipdir. Bir adam sen üstüne hidayet tapsa diýipdir. Arabın bir gyzyl düýeleri bolmady. Şonu Allah'ın ýoluna sadaka berenden gawdur diýipdir. Onun şu daýda ma şey çok golýanym. Allah ta kabul ettin. Kutahy ýokdadyr bizde de kutahylarken. Allah ta towfik kılıp şol munaziraň bir kıyın da dahim. Şoňa bir gittik. Munazirdan gynat ýok dogry. Şon sen barýatyň bir jamaatyn tarapyndan barýatyň. Sen ýeňildiň ýani kulle şu jamaat ýeňildi. Şu formal kıyynda. Giýjek uny şon kitaba gyma bolýar. Giýjek uny da alakym aýtışma bolýar, diýişmeli bolýar. Şu dogratynda bir gaty bir kıyynda şol munazira boljak giýjelerde bar, aslında bizim aslında ukymy da ýok ýani şu giýjelerde. Şu açan işte munazira boldy. Odam arada da ay nädik gedip ýaňyz diýär da, onu birine diýdim. Eger öz ogluň şolaň jamaatyna girip aşağıya girip huda edip gaf penjara yani güppül edip ýene birde edip şu form hem taýa bilen gabat ýatyrmaň gete diýdim. Sen şol gün şu faýdalyň aýtmaň dedi. Öz başyňa şonakda öz başyňa düşse öz dürdiýany ogluň şu halap sünnet tertibe girip şu durda gyýyk çygedip muň adyna barak feýz takyp ýene birde at takyp şerigatyň tertine sowapçylyga giren bolsa sen eger öz ogluň gelen bolsa şike faýdalyň aýtmaň dedi. Duni updy otam. Neceten ödüne baksaydım. Ne kadar cavan doğrularımız var, Musulman doğrular. Doğruyun ýerinde. Doğruyun sünneti gelýär. Oňşa dedim bizim gödüpämiz da. Ki Musulman doğrular tertip şey. Näme kışlan alyp barýan ýol şey, tawapçylyk gawdat. Naqşbendin de gawdat. Ben beşerdiki haqqani naqşbendini ýerdip duran bolan, beşerdiki haqqani tawaf bolsun da şeyden. Ondan şu taýdan ýa çyk golýanym. Iki ahun oturup bahseden Musulman doğrular many düşünmektigi almyň wata beter gawy. Almyň bolmasa akyl gerek, akyl. İki göz dursun, iki göz de bilen marakim, iki ahun oturup bahsedenine, iki adam bahsedenine, şon haýsy jogap berip bilmeýärler marakim sen, rahatçak düşünten bolýar, rahatçak düşünten bolýar.